Salam aleýkum! Bu gün men siziň bilen Sahatow Alişer. Biz ADH topary bolup, 2023-nji ýylyň 21-nji ýanwarynda alynjak kararlary siziň üçin analiz etdik we şu wideo üsti bilen size düşündirjek bolýarys. Wideo geçmezimizden öň biziň kanalymyza agza bolmany we laýk goýmany hem-de kommentariýa ýazmany unutmaň. Dogry analiz üçin Saparmyrat Ataýewiç Nyýazowyň wagtyna döneliň. Şu gyzlaň bu ýerinden nähili gaçmaly öwretjek bolýar kinoda. 1992-nji ýylda Ýaşulular maslahaty karar çykaryjy organy diýip Saparmyrat Ataýewiç Nyýazowyň baştutanlygynda döredildi. 1993-nji ýylda diktatorlygy berkitmek üçin Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow halkyň azatlygyny, erkinligini satyn almak üçin Elektrik toguny, tebigy gazy, agyz suwy, duzy mugt etdi. Ýaşulular maslahaty karary kabul etdiler. 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda Sanjar wakasyna gatnaşmakda aýyplanan Boris Şyhmyradowyň şol ýylyň 29-njy dekabrynda Ýaşulular maslahatynda 25 ýyldan ýokary möhletiň azatlykdan mahrum etmek jezasy ýok ýerinde Saparmyrat Ataýewiç Nyýazowa ýaranjaňlyk etmek üçin Ýaşulular maslahaty ömürlik azatlykdan mahrum etmek jezasynyň karary kabul etdiler. Bu näme diýmek? Ýagny jenaýat edenleň gününden soň çykarylan ýa-da üýtgedilen kararlar esasynda jenaýatda şübhelenýän adamy sud etmek gadagan. Ýaşulular maslahatynyň kabul etýän kararlary halkyň bähbidinemi ýa-da Saparmyrat Ataýewiç Nyýazowyň awtoritar režimini güýçlendirmek üçinmi? Geliň, göreliň. Opera, balet, sirk, kinoteatrlar, köp kitaphanalar, hatda obadaky saglyk öýlerini ýapdylar. Ýene-de az boldy. 15 müň medisina işgärlerini işden çykardylar. Şypagat uýalarynyň ýerine esgerleri goýdular. Hatda gaýylaryň ýerine esgerleri goýdular. Az boldy. Garry pensionerleriň pensiýasyny kesdiler. 15 müň sany heýkelleri dikdiler. Şäherlere, obalara, mekdeplere, köçelere adyny goýdular. Hatda aýlaryň atlaryny üýtgetdiler. Ýene-de az boldy. 2002-nji ýylda Ýaşulular maslahatynyň agzalary ýalbaryp Saparmyrat Ataýewiç Nyýazowa, Beýik Serdarymyz, siz Alla taraplaýyn, türkmen halky üçin iberilen lidersiňiz, ömürlik biziň halkymyzyň prezidenti bolmagyňyzy isleýäris diýip ýalbarmagynyň netijesinde ömürlik diýip ykrar edildi. Bu dünýä sütün bolan ýok. 2006-njy ýylda Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow Allaha amanatyny tabşyrdy. Nyýazowyň ölüminden soň köşk agdarylyşygy boldy. Bu hakda indiki wideolarymyzda hökmany suratda giňişleýin aýdyp geçeris. Gurbanguly Berdimuhamedow 2007-nji ýylyň on dördünji fewralynda doly prezidentlik wezipesine geçdi. Nyýazowyň höküm süren döwründe Ýaşulular maslahaty atly guramanyň adyny Halk maslahaty diýip üýtgetdi. Indi ýigidi öldür, ýöne hakyny iýme diýen ýerine geldik. Gurbanguly Berdimuhamedow halkyň ynamyna girmek üçin Halk maslahatynda Nyýazowyň döwründe üýtgedilen aýlaryň adyny ýerine getirip, garry pensionerleriň pensiýalaryny ýerine getirip, täze doglan çagalaryň üç ýaşyna çenli posobiýa bermege başlady. Açgöz ulalsa, ilini tanamaz. Halk Maslahatynyň kararlaryndan peýdalanyp, hamana gowy işleri alyp barýamyş ýaly dowam etdi. Aslynda bu şeýlemi? Benzini limitli mugt eden bolup, on esse gymmatlatdy. Şol döwürde gara bazarda dollaryň nyrhyny 24 müňden 14 müň manada düşürip arzanladan prezident bolsa-da, halkyň gözünde, aslynda, döwlet kursy 5500 manat bolan dollaryň nyrhyny 14 müň manada galdyrdy we Halk Maslahatyny öz bähbidine ulanyp, Konstitusiýa birnäçe üýtgetmeler girizip, Halk Maslahatyny ýatyrdy. Men çapaksyz başarmaryn. Diýip, 2017-nji ýylda ýeneden Halk Maslahatyny dikeltdi we Konstitusiýa üýtgeşmeler, goşmaçalar girizdi. Nähili goşmaçalar we nähili kararlar? Bäş ýyllyk prezident möhletini ýedi ýyllyk etdi. Iki gezek prezidentlik saýlanmana haky bardy. Üçünji gezek saýlanmana hukugyny girizdi. O-da az boldy. 2018-nji ýylda mugt bolan elektrik togy, tebigy gazy. agyz suwy, duzy tölegli boljakdygyny Halk Maslahatynda karar alyndy. 2019-njy ýylyň birinji ýanwarynda o karar güýje girdi. Emelsize emel ýetse, geçini iki gyrkarmyş. 2021-nji ýylda Gurbanguly Berdimuhamedow ogly bolan Serdar Berdimuhamedowy tagta getirmek üçin prezident wezipesinde Konstitusiýany garanty bolup durmagyna seretmeden, özi kanuny bozup, şol bir wagtyň özünde prezidentlik wezipesini eýeläp we Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy bolmagyna Konstitusiýa hukuk berenok. Ýöne Halk Maslahatynyň goldawy bilen bu absurd karary aldylar. 2022-nji ýylda Serdar Berdimuhamedow ýalanlar, ýalňyşlar bilen prezident wezipesine geçdi we bu-da öz döwrüni keýpine görä sürjek. Netijede Konstitusiýada halkyň, adamlaryň haklary ýazylan kitaby döwlet başyna gelen prezidentlaň Halk Maslahatynyň karary diýip garalama depderine öwürdiler. Gynansak-da Halk Maslahatynyň agzalary prezidentiň kellesine gelen pikirleri ellerini aýaman iň soňkudan çapak çalyp ýallakysyrap makulladylar. 2023-nji ýylyň 21-nji ýanwarynda alynjak kararlary gynansak-da halkyň, watandaşlaryň bähbidine däl-de hökümediň başynda oturan ata-ogullar Berdimuhamedowlaryň haýryna boljakdygy belli. Nyýazowdan gelşi ýaly Halk Maslahatynyň agzalary çapak çalyp, ýallakysyrap makullajakdyrlar. Bu zatlara näme sebäp diýsek, biziň, ýagny halkyň dymyp oturmagy sebäpdir. Köneler aýtmyşlaýyn, Il aglak bolsa, doňuz depä çykar diýen sözi bar bizde. Özümiz aglak halk däldigimizi haçan subut ederis hormatly watandaşlar?